Assalamu alaikum hormatly adamlar. Salam elek edileşler. Garaşdyz. Baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Hormatly adamlar, bilşiňiz ýaly şuwun ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşyny şanly günleriň biri. Şogun gahrman arkadağımızın doğulun günü. Bizim öz gedegimizde mehriban arkadağımızı tutuş halkımızın adından tüýsürekden utlaýas. Goý arkadan prezidentimizin jany sag, ömrü uzak. Halkymyzyň bagtyarlygynyň, belen sepkitlerini nazarlayan ýurdumyzyň awadançylygynyň bähbidine alyp barýan işleri ulra waşlyklary wetsensin. Mehriban eleşler, sağlaşıklı ösüş yoluna düşen we ruwaşlyklaryň belensliklerine tarap bedew wada bilen ynamly gadam urýan ýurdumyzyň tutuş halky özüniň ýagşy umyt arzuwlaryny arkada prezidentimize besleýär. Ýurdumyz we halkymyz gal berside tutuş adymdan şuň beýik işler bitirýän. Her bir pursatda esasy dayanjy hatapaýan halkyny bagyt ýoluna ataran, mehriban arkadamyzyň talasy bilen güneşli diýarymyz bagtyarlyň mekanyny, ýagşy işleriň amal bolýan ýurduny urly. Munuň üçin bolsa tutuş türkmen halky mehriban arkadamyza tüýsürekden hoşallyklaryny aýdýarlar. Döwlet adam şundur diýen ganatly jümläni baş şygar edinen arkadan prezidentimizin halkymyzyň durmuş üçinçiliginiň gowlanmagyny, jemgyýetde sagdyn durmuş ýolgalarynyň berkidilmegini, ykdysadiyetimiziň ýakly ulgamlarynyň sağlaşykly ösüşini esasy ugrudynýan taýsy taýlasy özüniň oňy netijesini berýär. Şuwun Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow we Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Russiýanyň başçyny milli liderimiz dogulun güni bilen tüýsürekden utlap. Döwlet başçylygynda berkjan saglyk, awadançylyk we köp ugurly döwlet işini mundan beýlegem üstünlikleri arzuw etdi. Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistanyň başçylygynyň iki döwletiň arasyndaky dep bolan hyzmatdaşlygy puturlandyrmagy gönükdirilen tagalaryna ýokary baha berilýänligi bellenli. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow gutdalar we hoş niýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlyk, öňden gelýän dostluk, birek-birek ynanışmak we özara düşünmek ýolgalaryny esaslanýan gatnaşyklaryň bugun ähli ugurlar boýunça üstünlikli ösdirilýänligini nyktady. Söhbetleşigiň dowamynda Türkmenistanyň Russiýa bilen netijeli gatnaşyklary puturlandyrmagy we ýeňeltmäge aýratyn üns berýänligini, onu özüniň daşary siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň bir hasaplaýanlygy bellenli. Şunun bilen malykda iki tarap bilen görnüşde hemde halkara düzümleriniň çäklerini hyzmatdaşlygyň netijeli hiýatyta iýedigini ýytaldy. Awraýly guramalaryň derejesini öňe sürülýän dünýä hemde sevit derejesindäki halkara başlanýyşlaryň we teklipleriň özara gollanylmagy muňa şaýatlyk edýär. Sowda ykdysady gatnaşyklaryň ösdirilmegi köp ugurly türkmen-rus gatnaşyklarynyň gün tertibini aýratyn orny elýär. Bilelikdäki hökümet ara toparynyň netijeli işem şol gatnaşyklaryň puturlandyrylmagyna ýardam edýär. Russiýanyň kampaniýalarynyň Türkmenistanyň şägini köp ýyllaryň dowamyny üstünlikli işlemeginiň türkmen-rus ykdysady hyzmatdaşlygyny ösdirmäge hemde puturlandyrmaga ýardam edýänligi bellenli. Şol kampaniýalar energetika hemde ulug ulgamlaryny işleýärler, guruluşykda we beýleki möhüm produktlary düzümleýin tatdymlary durmuşa geçirýärler. Şunu geljek uly türkmen badaryna işiň işlemeýän gyzyklama bildirýän Russiýanyň esas kärhanalaryny çekme arkaly ykdysady hyzmatdaşlygy mundan beýlegem ösdirmek üçin ýegirdil kuwatyň bardygy bellenli. Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň iri sevitleriniň Tatarstan Respublikasynyň Astrakhan we Sverdlovsk welaýatlarynyň Sankt-Peterburg şäheriniň Russiýanyň beýlik sevitleriniň arasynda ýola goýulan gün gatnaşyklaryň iki taraply hyzmatdaşlygyň üstünlikli ösdirilýänliginiň aýdyn suwtnamaty bolup durýanlygyny ýytaldy. Şol sevitler bilen durly produklarda ysnykly hyzmatdaşlyk ýola goýuldy. Döwlet başçylary ilim bilim ulgamyny, amaly ilmi barlygy babatda özara gatnaşyklary mundan beýlegem şuňlaşdyrmagy, umuman medeni insan-perwer gatnaşyklary ösdirmek wajypdygyny aýratyn bellediler. Şol gatnaşyklar medeniýetleriň özara baýlaşmagyny, iki ýurdun halklarynyň dostluk gatnaşyklaryny puturlandyrmagy, türkmen-rus hyzmatdaşlygyny ösdirmäge ýardam etmeliler. Taraplar
köp uğurlu hyzmatdaşlygymyndan beýlegem dowam etdirmäge taýýardyklaryny tasdiklap, iki taraplyň we köp taraplyň esasy gatnaşyklaryň üstünlükli ösdüriljekdigini ynym bildirdiler. Söhbetdeşiň ahyrynda prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow we Vladimir Putin birek hemde Türkmenistanyň we Russiýa Federasiýasynyň halklaryna iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Şoň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň we Türk Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğanyň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşler mähirli salamlaşyp, dostluk we hoşnýetli goňşuşylyk gatnaşyklary bilen berkidilen döwlet tarahy hyzmatdaşlarynyň iler tutulýan meselelerini ara alyp maslahatlaşmak mümkinçiligine kanaatlanma bildirdiler. Prezident Recep Tayyip Erdoğan milli liderimizi doglan güni bilen tüý sürekden otlap, döwlet başlarymyza berk jan saglyk, awadançylyk we ýokary döwlet wezipesindäki jogapkärlik hemem köp uğurlu işine täze üstünlükleri arzu etdi. Şunun bilen baglyqda Türkiýanyň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýändigini nyktaly. Türkmenistan milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň baş tutanlygyny ähli ulgamlarda ajaýyp üstünlüklere eýe boldy. Döwlet başlarymyz gutluklary üçin Türkiýe Respublikasynyň prezidentine minnetdarlyk bildirip we iň gowy arzuwlaryny beýan edip, umumy taryhy kökleri, medeni däpleri we ruhy ahlak gymmatlyklary bilen baglaşan ýurtlarymyzyň we halklarymyzyň arasyndaky gatnaşyklaryň uzak möhletli strategik häsiýete eýedigini we häzirki wagtda okunly ösýändigini kanaatlanma bilen belledi. Söhbetdeşligiň barşynda taraplar häzirki wagtda köp asyrlyk dostlukly döwlet tara gatnaşyklary munun beýlegi putulandyrmak üçin ygtybarly esas bolup hyzmat edýändigini nyktadylar. Syýasy diplomatik, söwda ykysady we medeni insanperwer ulgamlarda köp uğurlu hyzmatdaşlyk ýokary derejede amal aşyrylýar. Iki taraplaryň derejede we halkara guramalyň çäklerini netijeli gatnaşyklar özara düşünşmek hem birek golluk bermek ýörelgileri esasynda gurulýar. Şuň bilen baglyqda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Türkiýanyň Türkmenistan bilen söwda ykysady hyzmatdaşlygy üstünlükli ösdürýändigini aýdyp, dünýäniň ilmi tehnika pikiriniň iň soňky gazananlaryna we innowasiýon tehnologiýalary esaslanyp, yksadyýetiň durly pudoklaryny täze bilelikdäki taslamalary durmuşa geçirmek mümkinçiligini öňe çekdi. İnsanperwer ulgamda hyzmatdaşlygy ösdürmek döwlet tara gatnaşyklarynyň möhüm ugur bolup durýar. Munyň özüm Türkmenistanyň we Türkiýanyň halklaryny birleşdirýän taryhy, medeni we ruhy umumlyk bilen şertlendirilendir. Şuň bilen baglyqda taraplaryň ilim, bilim, medeniýet sunugat ulgamlaryny we beýleki ugurlarda netijeli gatnaşyklary çoňlaşdyrmaga çalışýanlygy tasdiklanyldy. Iki ýurduň liderleri ýurtlarymyzyň midemet dogonlyk gatnaşyklaryny ygyrarlydygyny tasdiklap, iler tutulýan ugurlaryň ençemet boýunça netijeli gatnaşyklary munun beýlegem ösdürmek üçin ähli taýdanlaryň ediljekdigini nyktadylar. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyryna hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow doglan güni münasibetli mähirli gutluklary üçin prezident Recep Tayyip Erdoğany ýene-de bir gezek minnetdarlyk bildirip, oňa berk jan saglyk, awadançylyk we işinde uly üstünlükler doganlyk Türk halkyna bolsa parahatçylyk we ruwaşlyk arzu etdi. Şuň Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Gazakystan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşik boldy. Dostlukly döwletiň başçysyny türkmen liderini doglan güni bilen gutady we döwlet başlarymyza berk jan saglyk, awadançylyk hemde döwlet we jemgyýetçilik işini uly üstünlükler arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow mähirli sözler we hoşnýetli arzuwlar üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň doganlyk Gazakystan Respublikasy bilen gatnaşyklary hemme tarapdan ösdürmäge aýratyn ähmiýet berýändigini nykdy. Döwlet başlarymyz iki tarapdan hyzmatdaşlyk meselesini de geçmek bilen, onuň iki halkyň gadymdan gelýän dostluk we doganlyk gatnaşyklaryny esaslanýanyny nykdy. Bugun şol gatnaşyklar hoşnýetli goňşuluk, birege hormat goýmak hemde özara gollamak gölgelerini laýyklykda okunly ösdirilýär we täze many-mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Türkmen gadak gatnaşyklarynyň birege inanşmak we özara düşünşmek derejesiniň üren ýokardygyny tally. Munyň özi iki tarapdan hemde köp tarapdan esasy halkara we sivit guramalarynyň çäklerini hyzmatdaşlyk okunly ösdirmek üçin ygtybarly esas bolup durýar. İki döwletiň başçylary döwlet gatnaşyklarynyň özara inanşmak kiýatyny eýediginiň gazanylan ýalaşyklary üstünlük durmuşa geçirmäk hemde häzirki döwrüň ýagdaýlaryny gözüňde tutup, bilelikdäki işiň täze ugurlaryny kemale getirmäge mümkinçilik berjek
gerektikini bellediler. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Qazaqstanyň ýurdumyzyň öňden gelýän bu möhüm ykdysady hyzmatdaşlygyny ykdy. Soňky ýyllarda goňşy ýurt bilen bilelikde hökümet hemde puwdok derejesinde özara gatnaşyklaryň uly tejribesi toplandy. Şunun bilen birlikde iki taraplyň hyzmatdaşlygyň mümkinçilikleriniň entek dol açylmagyny we bu ugurda kuwatdan has netijeli peýdalanmak maksat bilen bar bolan mümkinçilikleri has dol ulanmagyň wirurdygy bellenildi. Goňşy ýurtlaryň iklimleriň çatyrgyny amatly ýerleşýändigini nazara almak bilen ulaw üssanşyr kuwatyny berkidilmegini hemde özara harit dolanşygynyň mukdaryny artdyrmak üçin işugur gatnaşyklarynyň höwetlendirilmeginiň geljek uly hasaplanýar. Mumma pikire göre insanperwer meselesine, hususan ilim we medeniyet ulgamlaryny, has ysnışykly gatnaşyklaryň ýoly goýulmagyny aýratyn üns berilmeliler. Türkmenistanyň we Qazaqstanyň halklarynyň tarihinde medeni umumlygy günden-güne ýardym edýär. Häzir kuwatda saglyk guraş ulgamyna hyzmatdaşlyk ören wajyp hasaplanýar. Bu wagtda ýurtlaryň iksem halkara hyzmatdaşlygy işçileşdirmek hemde tutuş adamdaryň awadançylygynyň bäkwidine tagalary birleşdirmek uğruna çykyş edýärler. Biz mundan beýlegim strategik hyzmatdaşlygy ıgrarly bolar. Bu hyzmatdaşlyk türkmen-gazak gatnaşyklaryny mundan beýlegim ösdürmek üçin ygtybarly esas bolup hyzmat eder diýip milli liderimiz nykdy. Söhbetdeşligiň ahyryny prezidentler Gurbanguly Berdimuhammedow hemde Kasym-Jomart Tokaýew iki dowlanlyk ýurdum halklaryna parahatçylyk, awadançylyk we rowaçlyk ardy etdiler. Şoň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Iki ýurduň başdanlary mähirli salamlaşyp, özara söhbetdeşlikde taryhy taýdan kemale gelen dost doganlygy, hoşniyetli goňşuçylygy we özara gollaw bermäge esaslanan döwlet gatnaşyklarynyň iler tutulýan meselelerini ara alyp maslahatlaşmaga döredilen mümkinçiligi kanaatlanma bildirdiler. Prezident Şawkat Mirziýoýew hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Dogulun güni bilen tüýsürekden otlap, milli liderimize berk sağlyk, uzak ömür hemim ýokary döwlet wezipesine ýurdy durmuş ykdysady taýdan depkilini ösdürmäge we halkyň awadan durmuşyny öpşin etmäge gönükdirilen köp taraply işlerine üstünlikleri arzu etdi. Döwlet başlanymy gutluglar we hoşniyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, hemişe açyklyk we netijelik tapawutlanyrýan döwlet gatnaşyklaryna ýokary baha berdi. Milli liderimiziň belleşi ýaly ýurdumyz ýakyn goňşusy we ygtybarly hyzmatdaşy Özbegistan bilen iki tarapyň gatnaşyklary uly ähmiýet berýär. Söhbetdeşler soňky ýyllarda iki tarapyň gatnaşyklaryň hil taýdan täze derejä çykandygyny, hemem örengiň gerimli ugurlar boýunça ösýändigini, munyň şeýle bolmagyny dörli derejelerdäki duguşyklar hemem gepleşikler ananşmak we eýdirli häsiýetiniň ýardam edýänini nykdylar. Türkmenistanyň we Özbegistan Respublikasynyň iki tarapyň hemem köp taraplyň görnüşde ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň hemem garaşda döwletiň arkalaşynyň çäklerini üstünlikli hyzmatdaşlyk edýändigi belenildi. Munyň şeýledigine taraplaryň öňe sürýän başlanýyşlaryny hemem dürli halkara düzümlerine saýlanmaklaryna eýdigiderli özara gollaw berilmegi şaýatlygy diýär. Iki ýurduň liderleri sögde ykdysady hyzmatdaşlyk baradaky meseleni gozgap, özara harit dolanşygynyň eýdigiderli depkini kanaatlanma bilen nykdylar. Şunuň bilen birlikde netijeli medeni insanperwer gatnaşyklary, şol sany bilim, saglyk goruş, ilim we amaly barlyklary wagtda gatnaşyklary puwtolandyrmagyň möhümdigi belenildi. Durmuş taýdan bu ähmiýetli ulgamyň türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň hemişe iler tutulýan ugurlarynyň biridigi belenildi. Söhbetdeşligiň dowamyny hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow strategik we uzak möhletli iki tarapyň gatnaşyklaryň eýdigiderli ösdürmegine prezident Şawkat Mirziýoýewiň uly şahsy goşundyny nykdy. İki ýurduň başdanlary söhbetdeşligiň ahyryny dep bolan hoşniyetli döwlet gatnaşyklarynyň täze mazmuny bilen baýlaşdyrylyp, munun beýlegen puwtolandyryljakdygyna we geňeldiljekdigine ynam bildirip, birek hemem Türkmenistanyň we Özbegistanyň doganlyk halklaryna eň umut arzuwlaryny aýtdylar. Şuň Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bilen Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmonyň arasynda telefon arkaly söhbetdeşlik geçirildi. Täjikistanyň başlany milli liderimizi doglan güni bilen gutlady. Hemde hormatly prezidentimiz tüýsürekden berk jan saglygyny, awadançylyk we garaşly Türkmenistanyň durmuş ykdysady taýdan depkili ösdürmäge, halkyň hal ýagdaýyny ýetirli ýokurlandyrmaga gönükdirilen döwlet işlerini üstünlikler ardy etdi.
Belenşi ýaly hormatly prezidentimiň Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýol başçylygyny Aziýanyň kuwatly döwletleriniň biri hökümini ýurdumyzyň merkezi Aziýada we dünýäde awraý ýygyderli ýokurlanýar hemde berkeýär. Üstünlükli alınıp barlayan bir taraflık siyasaty bolsa sivitde howpsuzlygyň we ösüşüň bekbitlerine hyzmat edýär. Täjikistan milli liderimiň öňe sürýän dörejlikli başlangyçlaryny hemişe gollaýar we dogonluk halkyň üstünlüklerini tüýsürekden oýnýar diýip dostlukly ýurdun başdan aýtdy. Döwlet başlarymyz Emomali Rahmony gutdaglar üçin minnetdarlyk bildirip, hemde iň oňat arzuwlaryny beýan edip, umumy medeni däpler we ruh ahlak gymmatlyklary bilen bagly bolan döwletary gatnaşyklarynyň uzak bökletdiň strategiýaty eýedigini we häzir barha täze depkini eýe bolýanyny ýatydy. Iki ýurdun liderleri telefon arkaly söhbetleşigiň dowamyny döwrüň anyk ýagdaýlar hemde sewitdäki we dünýädäki ýagdaýlar nazara alynıp, özara hormat goýmak gelgelerini ýola goýulan Türkmen-Täjik hyzmatdaşlygynyň möhüm ugurlary boýunça pikir açdylar. Şonuň bilen maglykda dürli derejedäki ýygyderli gatnaşyklaryň, şol sanyny iki ýurdun işewur toparlarynyň duşuklarynyň ähmiýeti bellenli. Şol duşuklar siyasi, sowda, iqtisady we medeni insanperwer ulgamlarda hyzmatdaşlygyň täze sepkitlerine çykmagy mümkinçilik berdi. Taraplar ulo, neft, gaz we himiýa senaty, elektroenergetika owa hujuluk ulgamlaryny döwrüň isleg bildirýän ýegurdil mümkinçiligi eýe bolan öýdar bekfitli gatnaşyklary diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmäge gyzyklanyp bildirýänliklerini tasdikladylar. Şu wagtda sowda iqtisady hyzmatdaşlygyň täze geljek ugurlaryny tapmak, güni işe gatnaşyklary ýola goýmak we eksport-import amallarynyň germini giňeltmek aýratyn ähmiýeti eýe bolýar. İki dostlukly ýurdun maştonlary özara gyzyklanma döredýän sewit we halkara gün tertibiniň möhüm meselleri boýunça da pikir açdylar. Türkmenistanyň we Täjikistanyň awraýly halkara gurumlarynyň, hususan Birleşik Milletler Guramatynyň, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramatynyň, garaşly döwletleriň arkalaşygynyň çäklerini özara gollap berip, üstünlükli gatnaşyk edýänligi bellenli. Prezidentler Gurbanuly Berdimuhammed we Emomali Rahmon insanperwer ulgamda gatnaşyklary hasam giňeltmek, şol sanyny ilim, bilim we medeni ara gatnaşyklary höwetlendirmek babatyda pikirlerini aýtdylar. Telefon söhbetleşigiň ahyryna söhbetleşler birek-birege saglyk we üstünlükler, iki ýurdun halklaryna orta parahatçylyk, awdançylyk we rowançlyk bardaky arzuwlaryny aýtdylar. Şoň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň we Russiýa Federasiýasynyň federal ýygynynyň federasiýa geňişiniň başlygy Valentina Matviyenkanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Russiýanyň parlamentiniň ýokarky palatasynyň ýol başçysy milli liderimiz Dogulanyň bilen tüýsürekden otlap, döwlet başçymyzy Berkcan Saglyk uzak ömür hemem ýokarky döwlet wezipesine täze üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow gutluklar we mähirli sözler üçin minnetdarlyk bildirdi. Liderimiz häzirki wagtda hoşniyetli goňşuçylyk, dostluk we strategik hyzmatdaşlyk ýörelgilerini esaslanýan Türkmen-Rus döwletleri gatnaşyklarynyň okully ösýänligini hemem birek-birege anaşmak, den hukuklyk we açyklyk häsiýeti bilen tapawutlanýanlygyny kanagatlanma bilen belledi. Şunu iki ýurdun arasyndaky syýasy gatnaşyklaryň şol sany halkara gurumlaryň çäklerindäki hyzmatdaşlygyň özara düşünşmegiň we netijeliginiň ýokary derejesine aýratyn üns berildi. Munyň özi halkara gurumlaryň çäklerine de öz beýany tapýar. Şuňdan baglanykda Türkmenistanyň we Russiýanyň Birleşen Milletler Guramasynyň garaşda döwletler arkalaşynyň çäklerindäki hyzmatdaşlygy möhüm ähmiýete ýedir. Telefon arkaly söhbetleşigiň barşyny döwlet başlarymyz we Russiýa Federasiýasynyň parlamentiniň ýokarky palatasynyň ýol başçysy häzirki wagtda biziň döwletlerimiziň köp ugurlary boýunça üstünlikli gatnaşyk edýänligini ýagtydylar. Iki tarap bilen sowda iqtisady gatnaşyklaryň okully ösdürilýär. Iqtisady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Rus toporunyň işem muňa köp babatda ýardym edýär. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow syýasy we iqtisady gatnaşyklary bilen bir hatarda iki ýurdun parlamentleriniň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmek wajypdygyny ýagtydy. Türkmenistanyň ýokary kanun çykarjy we wekilçilikli idarasynyň iki palataly ulgama geçmek bilen baglykda özara gatnaşyklary giňeltmek üçin uly mümkinçiliklerin açylýanlygy bellenildi. Milli liderimiz we Russiýa Federasiýasynyň federal
ýagnagynyň Federasiýa Geňişiniň başlygy ilgirli geçirilýän parlamentara duşukluň kanun çykarjylyk ulgamyna tejribe alşmagyň biziň ýurtlarymyzyň arasyndaky iki taraplyň gatnaşyklary pugtulundyrmaga ýardam etjekdigini bellidiler. Telefon arkaly söhbetdeşligiň ahyryna hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow we Russiýa Federasiýasynyň parlamentariň ýokarky palatasynyň ýolbaşçysy Valentina Matviyenko iki taraplyň gatnaşyklara mahsus bolan özara döşeşmegiň ýokary derejesiniň ähli ugurlar boýunça netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin ygtybarly esas bolup hyzmat etjekdigini önemlilerip biregi we iki ýurdun dogonly halklaryna eň gowy arzularyny beýan etdiler. Şoň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow dogulun güni münasibetli ýurdumyzyň ýolbaşçylar düzüminden gutlaglary kabul etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Kabulhanatyna gelip, bu ýerde dogulun güni münasibetli gutlaglary kabul etdi. Hormatly prezidentimiziň egindeşleri Mehriban arkadagymyzy dogulun güni münasibetli tüýsürekden gutlap, milli liderimde berip jan saglyk, awadançylyk, ýurdumyzyň rewaçlygynyň hemde Mehriban halkymyzyň awadançylygynyň bähwidine alyp barýan giňerimli döwlet we jemgyçlik işini ýegsilmez güýç gaýrat we täze üstünlikleri arzu etdiler. Bilinçli soňky ýyllarda uly zähmet ýeňişler gazanlyp, bilen sepkitleri getildi. Şol üstünlikler şu ýyl muqaddas garaşsyzlygynyň şany 30 ýylyny belleýän ediz watanymyzyň iň täze taryhyna altyn harplar bilen ýazylar. Hökümet agdalary häzirki döwrüň wajyp wezipelerini çözmekde işiň orny eýleýän 21-nji asyryň ajaýyp tiýatyrçysy we düýpli özgertmeleriň başyny başlaýjy Mehriban arkadagymyzyň tutuş dünýäde uly awraýdan peýdalanýanyny bellädiler. Hormatly prezidentimiziň möhüm halkara başlangyçlarynyň şol sanyna 2021-nji ýyly halkara paragatçylyk we ananşmak ýyly diýip eglan etmek hakyndaky teklibiniň giňden gollanmagy munyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň bu teklibi Birleşen Milletler Romasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte kararnamasy bilen berkidildi. Ýurdumyzyň gadanan ägir tuly üstünlikleri milli liderimiziň halkymyzyň bähwidine durmuşa geçirýän parasatly we ýöňdürgürjükli siýasatynyň aýdyň netijeleridir. Hormatly prezidentimiz beýre ýygnananlara gutlaglary hemde hoşnýetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, olaryň takyk we sadaşky işiniň ýurdumyzyň durnukly ösüş we rewaçlyk ýoly bilen mundan meýlekde üstünlikli öňe gitmegine ýardam etjekdigine anan bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyza gelen bir näçe mehmanlar bilen duşuklar geçirdi. Ilki bilen hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Iqtisady Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Hadis Süleymanpur kabul etdi. Mehman wagt tap kabul edeni üçin hoşalyk bildirip, hormatly prezidentimizi dogulun güni bilen tüýsürekden gutlady. Hemde berip jan saglyk, uzak ömür, täze taryhy ýamda ýurdu ösdürmegiň giňmeçerli meýilnamalaryny amala aşyrmakda uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz gutlaglar we hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzda durmuşa geçirilýän daşar siýasy urunçaýaklaryny awraýly halkara guramalar, şol sanyna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy bilen köpürli hyzmatdaşlyga uly ähmiýet berilýänini belledi. Töhfetdeşiň barşynda milli liderimiz we ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň ýolbaşçysy, hyzmatdaşyň geljegi barada pikir alşyp, Türkmenistanyň häzirki wagtda bu guramada başçylyk etmegi hemde degişi konsepsiýanyň durmuşa geçirilmegi wagtda gatnaşyklaryň esasy urlaryna ünsüjekdiler. Şunu Türkmen liderinin öňe süren dürüjlükli başlangyçlarynyň, şol sanyna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 14-nji sammitine beýan eden başlangyçlarynyň wajypdygy bellenildi. Şol başlangyçlar bolsa, tebit hemde halkara ykdysady gatnaşyklary işleňleşdirmäge, bu ýurda öňde goýulan wezipeleriň sadaşlyk çözgütlerini işläp taýýarlamaga gönükdirlenler. Iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary hormatly prezidentimiz ýöwdary bähwitli hyzmatdaşlygy ilerletmäge, onuň täze, anyk many mazmunyny baýlaşdyrmagyna gollu berýäni üçin hoşalyk bildirip, ýurdumyzyň iqtisadi hyzmatdaşlyk guramasynda başçylyk etmeginiň üstünlikli boljakdygyna anan bildirdi. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz we iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Türkmenistanyň we iqtisady hyzmatdaşlyk guramasynyň dostlukly, hoşnýetli goňşulyk, döwletary gatnaşyklaryny puturlandyrmaga gönükdirilen netijeli hyzmatdaşlyga ygyrarlydygyny tasdikladiler. Duşukdan soň mehman habarçylarymyza şeýle gurulma berdi. Wagt tap kabul edeni üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine ýene däwrgede hoşalyk bildirýän. Hemde hormatly prezidenti dogulun güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Berk jan saglyk, uzak ömür we giňmeçerli meýilnamalaryny amala aşyrmakda uly üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistan sebitlemde dünýä meçerine umumy awadançylyk maksatlaryna alayk gelýän netijeli hyzmatdaşlygy puturlandyrmaga tallamly goşant goşýar. Şu işlerde Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň hut ýöňüniň uly şahsy goşandy bar.
Munyň özi uzak möhletli netijeli gatnaşyklar üçin ygtybarly esasy dörediýär. Duşukda biz hormatly prezident bilen hyzmatdaşyň geljegi barada pikir alşap, Türkmenistanyň häzirki wagtda ykdysady hyzmatdaşyk guramasyna başçylyk etmek bilen baglykda geçirilmegi meýilleşdirilýän çäreleri, şol sanyna Aşgabatda geçirilmegi maksat edilýän maslahaty ara alyp maslahatlaşdyk. Men ýödary bähfitli hyzmatdaşygyň täze anyk many mazmun bilen baýlaşdyrylmagyna berýän golluk üçin hormatly prezidente hoşarlyk bildirip, Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşyk guramasyna başçylyk etmeginiň üstünlikli boljakdygyny berk ana bildirgen. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz Türki dilli döwletleriň hyzmatdaşyk keňeşiniň baş sekretary Bagdad Amreýewi kabul etdi. Mihman wagt tap kabul edeni üçin tüý sürekden hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimizi doglan güni bilen gutlady. Hemde berk jan saglyk we edil watanymyzyň awadançylygynyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň bähfidine alyp barýan atyrly işlerine täze ajaýyp üstünlikleri arzu etdi. Milli liderimiz gutluklar we mehirli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, iki taraplaryň we köp taraplaryň esasda awraýly halkara we sewit guramalarynyň ugrı boýunça dostlukly gatnaşyklary hemde netijeli hyzmatdaşyk göstermegiň beýtarap Türkmenistanyň daşar syýasatynyň esasy urudygyny belledi. Şonuň bilen baglykda türki dilli döwletler bilen netijeli gatnaşyklary uly ünsürliýär. Döwlet başçylygy we türki dilli döwletleriň hyzmatdaşyk keňeşiniň ýol başdy. Iki taraplaryň hyzmatdaşygyň okunly häsiýeti edigini kanagatlanma bilen bellep, hyzmatdaşyň geljegi barada pikir alşdylar. Şonuň bilen baglykda türki dilli döwletleriň hyzmatdaşyk keňeşiniň şu ýylyň 12-nji noýabryna geçirilmegi meýilleşdirilýän Novatak sammitine degişli mesele barada durulup geçildi. Hormatly prezidentimiz we mehman Türkmenistan bilen türki dilli döwletleriň hyzmatdaşyk keňeşiniň arasynda ýola goýulan netijeli gatnaşyklaryň mundan meýlekde okunly ösüriljekdigine anan bildirdiler. Duşukdan soň mehman habarçamyda şeýle gurulma berdi. Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen duşugymyz ören netijeli boldy. Men pursatdan peýdaranyp, wagt tap kabul edenlik üçin hoşarlyk bildirmek bilen hormatly prezidenti doglan güni bilen tüý sürekden gutladym we piýak yürekden çykýan arzuwlarymı aýtdym. Hormatly prezidentiň alyp barýan syýasaty Türkmenistanyň ýeşil gomlarda uly üstünlikleri gazanmagyny hemde dünýä giňişligine awraýynyň barha belinde galmagyny şertlendirýär. Biz hormatly prezident bilen iki taraplaryň hyzmatdaşygyň şol sanyna dürli puwdaklarda ýödary hereketleriň depkinligini belläp geçdik. Gatnaşyklarymyzyň geljegi barada pikir alşdyk. Hemde sewda ykdysady we insanperwer medeni ulgamlarda netijeli hyzmatdaşlygy hassa giňiltmegiň maksady laýyk boljakdygyny belledik. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz Lukoil açyk görnüşli paýdary jemgyýetiniň ýol başçy Vagit Alekberow kabul etdi. Işe uru wagt tap kabul edeni üçin hoşarlyk bildirip, hormatly prezidentimizi doglan güni bilen gutlady we berk jan saglyk, ýegitilmez güýç gaýrat hemde köpürli işinde täze ajaýyp üstünlikleri arzu etdi. Milli liderimiz gutluklar hemde hoşniyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, ýurdumyzyň daşa ýurtda hyzmatdaşlar, şol sanyna Russiýaly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklar üçin hemişe açykdygyny belledi. Beýtarap Türkmenistan dünýäde ulewadro serişlerini köp mukdarda öldürýän döwletleriň biri bolmak bilen umumy awadançylyk maksatlaryna laýyk gelýän ýalňyz energetik ulgamynaky halkara hyzmatdaşygyny ösdürmek ugruna ýygyderli çykyş edýär. Mehman hormatly prezidentimizi Lukoil açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň ýurdumyza alyp barýan giňerimli işi hemde bilelikdäki tassamalary ilerletmek boýunça taýýarlanan teklipler bilen tanışdyryp, Russiýaly hyzmatdaşlaryň mundan meýlekde öz üstüne alan borçnamalaryna jogapkärli çemeleşikliklerini anandyrdy. Duşukdan soň mehman habarçamyda şeýle gurulma berdi. İşiniň köpdigine garamazdan duşmagy wagt tapanlyk üçin men hormatly prezidente hoşarlyk bildirip, köp sag bolsun aýtdym. We pursatdan peýdaranyp, hormatly prezidenti doglan güni bilen gutladym. Biz de duşugymyzda toplanyň tejribelenmeden ugralyp, hyzmatdaşlygyň geljegi barada pikir alşdyk. Men hormatly prezidenti Lukoil'ň Türkmenistana alyp barýan giňerimli işi hemde bilelikdäki tassamalary ilerletmek boýunça taýýarlanan teklipler bilen tanışdyrdym. Hemde mundan meýlekde biziň öz üstüne alan borçnamalarymyza jogapkärli çemeleşikdigimizi anandyrdym. Sag bolun. Soňra hormatly prezidentimiz Kamaz açyk görnüşli paýdaly jemgyýetiniň baş direktori Sergey Kagogin kabul etdi. Russiýanyň iri kompaniýasynyň ýol başçy wagt tap kabul edeni üçin hoşarlyk bildirip, Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salamyny hemde milli liderimize bagyt awadançylyk we häzirki döwrüň belent maksatlaryna ýetmegiň ýoluna üstünlikler baradaky tüý sürekden çykýan arzuwlaryny ýetirdi. Pursatdan peýdaranyp mehman hormatly prezidentimizi doglan güni bilen gutlady. Hemde berk jan saglyk türkmen halkynyň bagtyarlygynyň we awadançylygynyň bähfidine alyp barýan ägip turly döwlet işine täze üstünlikleri arzu etdi.
Hormatly prezidentimiz hoşniyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň wagtyň synagynyň geçen ygtybarly hyzmatdaşlary bilen öýdary bähfetli hyzmatdaşlygy ösdürmäge hemme tarapdan gyzyklanma bildirýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz we myhman diýip bolan hyzmatdaşyň häzirki ýagdaýyny we ony mundan meýlekde giňeltmän geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Duşukdan soň myhman habarçamyda şeýle gurun berdi. Türkmenistanyň hormatly prezidentiniň doglan gününe hormatly prezident bilen duşmak bagtyna eýe boldum. Duşmaga döredilen şeýle ajaýyp mümkinçiligi üçin men tüý sürekden hoşallyk bildirdim. Hemde Tatarstan Respublikasynyň prezidentiniň iýeren salamny we gutluk sözlerini getirip, hormatly prezidenti doglan güni bilen mehirli gutladym we pek yürekden çykýan arzuwlarymy beýan etdim. Şeýlekem men Türkmenistanyň hormatly prezidentine bildirýän anam üçin tüý sürekden sag bolsun aýdyp, geljegi nazarlap, öýdary bähfetlik esasyna gurulýan hyzmatdaşlygy üstünlikli dowam etmek üçin ähli tagallarlarmy gaýgyrmajaktama anandyrdym. Sag bolun. Sonra hormatly prezidentimiz Fransiýanyň meşhur buýuk kompaniýasynyň prezidenti, baş direktori Martin Buýugy kabul etdi. Ýewropanyň iri kompaniýasynyň ýol başçy wagt tap kabul edeni üçin hoşallyk bildirip, hormatly prezidentimizi doglan güni hemde bugünkü şanly waka arkadaky myhmanhana toplamynyň açylmagy bilen tüý sürekden gutlady we milli liderimde berip jantarlyk hemde jogapkärli döwlet işine täze üstünlikler arzuw etdi. Hormatly prezidentimiz gutluklar we hoşniyetli arzuwlar üçin minnetdarlyk bildirip, dürli puýdoklarda şol sanyna şäher guruluşy gollamyna işleýän esaty daşary kompaniýalar bilen öýdary bähfetli hyzmatdaşlygyň ösdürilmeginiň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň mühim ogurlarynyň biridigini bellädi. Şunun bilen baglykda milli liderimiz buýuk bilen işgur hyzmatdaşlygyň netijelik häzeti eýdigini aýtdy. Birlikde tassamalaryň bir näçesiniň üstünlikli amala aşyrylmagym munyň aýdyň tutnamasydyr. Myhman kampaniýa bildirilýän ulanam üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirip, döwlet başlarymda we ähli türkmen halkyna bagyt awadançyk hemde ähli ulgamlarda üstünlikleri arzuw etdi. Soňra hormatly prezidentimiz Gurban Gulyberdimuhammedow günü-günden gözelleşýän ak mermerli paýtatymyzyň ajaýyp günjekleriniň birine bina edilen Kaşaň arkadagy myhmanhanasynyň açylyş tawarasyna gatnaşdy. Sonra hormatly prezidentimiz paýtatymyzyň binagarlyk keşi bilen bir bitigi sadaşygy emele getiren täze gurulan Kaşaň arkadagy myhmanhanasyna geldi. Hemmeler Türkmenistany ösüşiň täze bilenliklerini çykaran ägir türlü ösüşlere beslenen özgertmeleriň başyny başlaýjy we ruhlanýjy bolan hormatly prezidentimizi uly joşgun bilen garşyladylar. Arkadagy prezidentimiz bir ýere ýygnananlaryň şowkunly el çarpışmalary bilen täze binanyň toý bagyny kesdi. Şonlukda paýtatymyň häzirki zaman binagarlyk keşi bilen ajaýyp tazaşygy emele getiren myhmanhana toplamy Aşgabatyň syýasy, diplomatik, ykdysady, işgürlük merkezi hökümindäki halkara derejesiniň aýdyň beýanyny emele getirdi. Myhmanhanada bir karar döwletimize gelýän myhmanlary milli myhmansörlük däpleri esasynda garşylamak üçin döredilen şertler ýokary halkara ünlülerine dol alaýyk gelýär. Aýratynda myhmanhanaň zallary milli bilik aýratynlykları esasynda enjamlaşdyrylypdyr. Bir yerde milli synodyň ajaýyp eserleri halkymyzyň taryhyna, häzirki döwrüne we asyrlaryň dowamly döreden dünýä nusgalyk gymmatlyklaryna degişli sunut eserleri myhmanhanaň esasy bilik aýratynlyklaryny emele getirýär. Bir yerde bilinç derejeli myhmanlary kabul etmek, olaryň oňat din jalmagy, dürli şäherlere geçirmek üçin ähli şertler döredildi. Bugün paragatçylygyň dostlukly ýollary, beýik ýüpek ýolunyň ýüregi garaşly Türkmenistanyň üstünden geçýär. Bir tarap batyrmazda tutuş dünýäde paragatçylygyň, awadançylygyň hemde ösüşiň bähfetini, sevit we halkara gatnaşyklary ösdürilýär. Ýurdumyzyň muqaddas garaşlygynyň şanly 30 ýyllygynyň bayram edilýän ýylyna ulanmaga berilýän täze toplamlar halkymyzyň we jemgyýetimiziň durmuşynda möhüm orny ýelýän şanly senäniň hormatyna münasip bayramçyk sowgady bolar. Bir ajaýyp desgalar gözel paýtagtymyzyň görküne görk goşup, ýurdumyzyň baş şäheriniň ösüşiň täze derejesine çykýanlygynyň nobatdaky tutnamasyny görler. Ýene bolsa hormatly prezidentimiziň adyny ýelen gutlaw bilen tanış edýäs. Onuň arhidereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurban Gulyberdimuhammedow sizi doglan günüňiz bilen tüý sürekden gutlaýan. Sizin başçylygyňyzda Türkmenistan öz ösüşini ul üstünlikler gadandy. Hemde häzirki wagtda dünýä giňişligine münasip orny elýär. Halkara paragatçylyk we howpsuzlyk puturlandyrmak hemde sevtiň ýurtlaryň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary ösdürmäge sizin şahsy goşundygyňyz aýratynlyk tamak isleýän.
Gargada Respublikada bilen Türkmenistanyň arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy we siyasi özary düşünşmäge esaslanyn hoş niyetli goňşuluk we dogunluk gatnaşyklarynyň halklarymyzyň awadançylygynyň bäkfidine mundan beýlegem giňildiljekdigini we ösdüriljekdigine berk inanýan. Hormatly Gurbanguly Mälikgulyç, size berk jan saglyk, döwlet işiňizde uly üstünlikleri Türkmenistanyň halkyna bolsa parahatçylyk we rowançlyk ardy edýän. Hormatlamak bilen Sadyr Japarow, Gargada Respublikasynyň prezidenti. Şogun paýtatymyzdaky Elem Medeniyet Jalş Merkeziniň öňündäki meýdançada hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň dogulun güni münasibetli sunugat ustaatlarynyň bayramçylyk konserti boldy. Mehriban Akademiyanyň başçylygyna berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne Türkmenistan jemgyçilik syýasy we ykdysady taýdan ösen ýurt kökmünde dünýä özüni tanatdy. Milli liderimiz döwlet adam üçin diýen ýolgöden uralyp, ýurdumynyň durmuşynyň hemme ugurlaryny öz üçin alýan täzeçil özgertmelere bagdyrga berýär. Hemde ýurdumyzy anamy ädimler bilen ötüşiň we awadançylygyň ýoly bilen öňe tarap alyp barýar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzy ösdürmäge, paýtatymyň täze keşfini öğretmäge goşýan goşandy ören ullar. Mehriban Akademiyany häzirki döwrüň görnükli jemgyçilik we fiýaty işgär bolup, umumy adamlar meselelerini çözmekde işeňligini hemde täzeçil çemenleşmeler bilen halkara jemgyçiliginde belent awra eder. Alkışsyda, şöhratyda arkada diýen bayramçylyk dawratynyň maksatnamasyny açan dünýäň beýik lidersiz arkada kompozisiýasyna bu mowduq esasy ýolgolaryň biri boldy. Köpetdagyň ajaýyp keşfi, garaşsyzlyk, konstitusiýa, beýtaraplyk binalary hemde gününden gödörleşýän paýtatymyň ak mermerli belent binalary we bayramçylygyň tebigy we öz boşly belegine urly. Konsert meşhur sadanalaryň, halk we estrada aýdymçylaryň çykyşlary bilen dowam etdi. Tantkemde halk dörejilik toparlary öz usfatlyklaryny görkezdiler. Aýdym sada çykyşlar Türkmenistanyň gahrymany, Mehriban watanymyzyň iň täze taryhyny şöhratly sahypalaryny ýazan ähli türkmenleriň arkadagy Mehriban Akademiyanyň ady bilen aýrylmaly baglanyş bolan berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň üstünliklerini watp etdi. Soňky ýyllarda türkmen topragy görnetin özgörüp gülläp etdi. Bu bolsa hakykatdan ähli halk gollawyna eýe bolan döwlet başçylygymyzyň alyp barýan syýasatynyň aýdym netijelerdir. Munyň şeýledigine şu ülke çäýlerini dowamyny da göz ýetirmek boldy. Olar Türkmenistanyň jewitliginiň hemde dähmete guran höwüsiniň hakyky bayramyna urly. Konsertiň dowamyna berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüni, ýurdumyzda arkada prezidentimiň ýol başlygyna amal bolýan beýik işler watp edýän joşuny çykyşlara giň orun berli. Aýdym saýlaryň owady, şanly waka münasibetli gurulan dawarlara utgoşup, oňa bayramçylyk öwüşgüni saýdy. Konsertiň tapawutly aýratynlygy, türkmen sunugatynyň baý kuwwatyny şoklanýan çykyşlaryň köp türlüligine ibaratdyr. Joşuny çykyşlarda garaşsyl watanymyz hemde berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň her türlü özgertmeleriniň başyny başlan milli liderimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň beýik işleri, Mehriban toprağymynyň gödelligi, müdimi adamlar gymmatlyklar watp edildi. Ýurdumynyň meşhur dörejilik toparlary, belli halk aýdymçylary hemde türkmen estradasynyň ýyldyrlary, folklor toparlary öz ustaatlyklaryny görkezdiler. Olaryň tomaşaçylary sowgat beren ajaýyp çykyşlary, ýerine ýeterjilik ustaatlary tomaşaçylarda uluklanma döretdi. Ýokary ruhunetlik ýagdaýynda ýanglanan joşuny çykyşlar, döwürleriň we nesilleriň aýrylmaz ruhy baglanşygyny, dörejilik ilhamyny alamatlandyrdy. Ol dawratnyjlaryň kalyny Mehriban Akademiyada belent we ardyly arzuwlaryň amala aşýan ýurdumda halakatçylykda we awadançylykda ýaşap, dörejilikli işlemek bagty üçin çuňur hoşalyk duýgusyndan dolurdy. Soňky ýyllarda hormatly prezidentimiň tagalaty bilen ýurdumynyň durmuşyna möhüm ähmeti bolan şanly wakalaryň aýdym sada çykyşlaryny utgoşdurmagy asly däwe urly. Munyň özi ýurdumyzda aýatyn ähmet berilýän asly işleriň ähmetini hassa belende götürýär. Häzirki döwürde ýurdumynyň ähli ugurlary boýunça gazanýan ösüşlerini watp edýän aýdymçylaryň, sadanlaryň hemde tanışlaryň çykyşlaryna konsert artnaşlar uly ruhunetlik bilen tomaşa etdiler hemde şowkunly el çarpışmalar bilen artistler alkışladylar. Munyň özi sunugat ustaatlarynyň zekine berilýän ýokary baky bolup durýar. Aýdymlaryň ruhun götürjü sözlerine hemde joşguny mukamyna ýurdumynyň gazanan üstünliklerine bolan tüý sürekden boýsanç duýgusy, Mehriban Akademiyanyň parasatly ýol başlygyna dörejilik we rowaçlygyň ýoly bilen anamy öňe barýan watanymyzyň ajaýyp geljegine anan beýan edildi.
Çıkışların her biri halkymyzyň gahrman akadamyda bolan sevgisini we gowunjyny beýan etdi. Bu bayramçylyk şähereti türkmen sungutynyň äge türlü kuwwatyny açyp görkezýän sahna oýunlarynyň we janrlaryň dürlügi bilen tapatlany. Şu şany günne çykyş etmek artistler üçin olaryň uswatlarynyň we zekiniň tar bilmeginiň ýokary derejesi boldy. Hormatly prezidentimiň döredän Baht Nur Aýdyny tomoşaçylar üçin hakyky sowgat boldy. Öz owadan mukamy manini sözleri bilen bu aýdym ýygnananlaryň kalbyna uly orun tapdy hem de tomoşaçylaryň şowkuny elçi atışmalary munyň futnamasy boldy. Dawarada kuştetli tansiýerni ýetirli. Bu tansiýerni ýetirmek bilen koreografiýa arkaly Mehriban diýarymyň awadançylygy we güllä besmegi halkymyň bagtyar durmuşyny üçin etmek üçin iň gerimli işler alyp barýan milli liderimiň daşynda iýleşmeliň jeditligi beýan edildi. Şan şöhret we seniýen Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmaň watan ýylynyň gally urag mewsümini Ahal welaýatynyň Babadyhan, Balkan welaýatynyň Serdar, Daşowut welaýatynyň Könürgünç, Gurban Sultan ejadyny naky. Mar welaýatynyň gargum etraplarynyň gallaçylary şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirip, ajaýyp zähmet ýeňişlerini adanlar. Uswat gallaçylaryň gadanyň bu zähmet ýeňişi berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwründe döwletimizi o wagtjylyk toplumyny durmuşa geçirýän ýegurdyl özgörtmeleriň aýdyň netijesidir. Ahal welaýatynyň Babadyhan etrafynyň Babadyhanlary özleriniň tutan ýerli zähmetler netijesinde gally urag mewsümine ardaly tepkide ýetmegi başardylar. Etrafyň o zähmetkeşleri meýdan işlerine ýylyň bütün dowamyna joşgyny herekete gowşatmadylar. Daýhançylykda tehnikanyň güýjünden ýerlikli peýdanlanýarly. Daýhanyň daýanjy bolan ygtybary o wagtjylyk tehnikalary meýdan işlerine käriniçi gallaçylara bölünip berilen ýerlerde netijeli unanýarly. Bu da işleriň öňe ilerlemegini özüniň münasip goşandyny goşdy. Şunlar welaýatyň Babadyhan etrawyna döwleti tawsyran önümler üçin gallaçy käriniçiler bilen hasaplaşyklar ýygydaly geçirilýär. Häzirki wagtda Babadyhan etrawyna galla uragynyň boşan ýerleriň samany ýygnamak we sürüm işlerini öz wagtyna kimde ýokary hille geçirmek gallaçy käriniçiler üçin iň möhüm çärelerin biri bolup durýar. Bu möhüm işde hormatly prezidentimiň Alperen Has Kamilkem kuwwatly biziň howa şertlerimize laýyk gelýän traktorlaryň ençemesiniň bökdönşi işledilmegi gadanylýar. Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň zähmetsewer gallaçylary Türkmenistan parahatçylygyň ynanşmaň watan ýylyna döwlete galla tawşyrmak baradaky şertnamalaryň boşnamalaryny awra bilen ýerine ýetirip, mukodet garaşdyrylmadan şany 30 ýyllyk toýunyň bellenjek ýylyny has şöhratlandyrdylar. Etraf boyunca jemi 23.000 hektar meýdanyna ekilen buğdoýdan 36.800 tonna gallanmak baradaky meýnamany üstünlükli ýerine ýetiren Babadyhanlar şu günler ekin meýdanlaryna hakykaty soňky dänesini çeni ýygnap almak işini gowşamaýan depkinlerde alyp barýarlar. Ýetişdirilen bol hasyl öz watyna we ýetkisi ýygnap almakda Mehriban akadamynyň daşary ýurtlardan satyn alyp beren ähli amatlykları bolan kuwwatly kombaýnlary käriniçi daýhanlaryň önemli daýanjyny urly. Ähli zerurluklar bilen bir kemsiz üpçün edilip döredilen tehniki taýdan hyzmat ediş toporlary bolsa, oraga gatnaşýan tehnikalaryň bökdönşi hereket etmeklerini gadanmagy başardylar. Serdarlyk hasyl usatlarynyň günnelik taýýarlan azyklyk ak buğdoýlarynyň etrapda döredilen galla kabul ediş bölümlerine bökdönşi daşalmagy, oň hiliniň ähli taraplaryň enjamlaşdyrylan balakhanalarda gözden geçirilmegi, etrapda gahrman akadamynyň tagalasy bilen gurulan elevatorlaryň kadaly işlemekleri hem ykdysam we talawlaryk ýola goýuldy. Käriniçiler buğdoyu orlan meýdanlardaky samanlary ýygnap almak, ol ýerleri üstümizdäki ýylyň güýlük buğdoy ekişine ýergözünden taýýarlamak işlerini gije günnüzligiň gurumaçlykly alyp barýarlar. Daşowut welaýatynyň Gurban Sultan ejadyny naky hemde Könürgünç etraplarynyň hasyl usatlary buğdoy tawşyrmagyň şertnamalaryň boşnamasyny üstünlükli ýerine ýetirdiler. Etraplaryň daýhan birleşikleri şu ýyl buğdoy urag mewsüminiň öň hatarlaryna bolmagy başardylar. Hormatly prezidentimiz galla urag mewsümini owa adamlarynyň öňlerine täze hemde aýdym wezipeler goýdy. Şol wezipeleriň doly gollanýanynyň aýdym misaly bolan zähmet ýeňşi, etraplarda zähmeti goramaň we oňa hak tölemeň kämil usullarynyň şowly netijelerinden biridir. Mehriban akadamynyň owa adamlary barady edýän ol aladylary şeýle üstünlikleri gadanmagyň göz başynda durýar.
Gahrman akadamynyň dünýä ýaňy salýan beýik işlerini tüýs sürekden gollamak bilen owa zähmetkeşleri ýurt ösüşlerine dahil bolmagy baş maksat edinýärler. Gallaçylar üçin döredilýän şertler hem ýürüte bellenmäge degişler. Şu ýerde hormat prezidentimiziň galla orýan kombaýnary ýerigdel alyp berýäni bellemek möhümdir. Olarda işleme üçin amatly şertleriň bardygy gowanyjdyr. Munyň özi galla orag mewsiminde işleriň ýokary derejede gurulmagyna, kemale getirilen hatyryň şart ýyglanmagyna mümkinçilik berdi. Olaň önerjilikli ulanmagy üçin ähli şertleriň döredilenligi gowanyjdyr. Ýere-ýerleri bilen hasaplaşyk işleriniň öz wagtyna geçirilmegi mewsimiň hormat prezidentimiň tawsyrlyklaryna laýyk derejede geçirilmegini üpjün etdi. Orak geçirilen yerlerde saman ýygnamak, sürüm işlerini geçirmek işleriniň hem utgoşly dowam etdirilýänini bellemek möhümdir. Mara vilayatynyň Garagum etrawynyň edermen gallaçylary 2021-nji ýyl üçin bugday önermek boýunça şertnamalaryň tawsyrlyklaryny üstünlikli berja etdiler. Garagum etrawynyň edermen gallaçylarynyň bugünkü gadanan ýokary zähmet üstünligi, olaň toprakdan bol hasyl alyp, ýurdumyzda adyk bolçylygynyň döredilmegine goşun goşmak uğruna çeken gaýratly hem tutanyýary zähmetleriniň aýdyň meýwesidir. Bu etrapda hormat prezidentimiň dünýä tehnologiýasynyň derejesini gordurup beren galla kärhanalary, hasyly uzak möhletlerini saklamaga niýetlenen elevatorlar bilen birlikde bugday kabul edýän nokotlaryň hem ýeterlik möçbeleri bolup, olarda ýygnalýan hasyly bökdensiz kabul etmek üçin ähli şertler döredilipdir. Bu etrapda bugday hasylyny ýygnamak işi ýokary depkinne dowam etdirilýär. Hasyl ýygnanan meýdanlarda bugday samanynyň mallara gyş üçin ähtiýaçlyk ot taýýarlamak işine de giň germerli. Şol meýdanlary badawa sürüp taýýarlap, aralyk gan çugunlaryny, göýek bakça ekinlerini ekmeklik hem ýoly goýuldy. Gallaçylar döredilýän şertler üçin Mehriban akadamyda alkyş töllerine edýärler. Hormat prezidentimiň il ýurt bähwidine gönükdirilen işleri, watanymyza gazanýan üstünlükler, şany sene münasibetli geçirilen şäherleriň özünni düzdi. Ýokary ruh we netgebesiniň maslahatlar hormat prezidentimiň il ýurt bähwidine gönükdirilen beýik işlerini öz borçly hoşallygy görüldi. Dünya türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň guramagynda geçirilen dawaralmasygat şöhratsy arkada, alkyşsy arkada diýilip atlanyrly. Türkmen Owakyjylyk Institutyny öňü arkadagy Türkmenistan atly aýdym sally bayramçylyk dawarasy geçirildi. Türkmenistanyň bilim ministrliginiň ýurdumyň ýokary okuw mekdepleriniň guramagyna geçirilen maslahatlarda hormat prezidentimiň dünýäde ikrar edilen lider bolmagyny getiren taryhy ýollara ser salynyp, şol döwrüň içinde hususan geçen hepden dowamyny milli liderimiň amala aşyran işleriniň beýik derejeleri eýe bolmagynyň iriz diýarmyň awraýyny artdyranlygy aýraty nykdaly. Bugün biz döwlet başçylygymyň beýik başlangyçlaryny durmuşa geçirýändigini, milli liderimiň çögütleriniň ýetgiderligi we tutun ýerli iş netijesini eger dultatdymlaryň gün saýyn amala aşyrýanlygyny, giňden meýilleşdirilen hemde ilmi taýdan esaslandyrylan milli maksatnamalaryň iş ýüzüne durmuşa geçirýändigini çykyş edenler bellediler. Şeýle misallar barmak büküp sanardan ören köpdür. Munyň üçin soňky günleriň wakalaryna nazar aýlamak ýeterlikdir. Şol wakalaryň hataryna paýtatymyzda bir näçe ajaýyp binalaryň açylyp ulanmaga berilmegini, Aşgabat Sisi iri tatlamasynyň guruluşynyň düýbüniň tutulmagyny, Kerkide halkara howa mendiliniň, Türkmenabadda Agoý binasynyň açylyp ulanmaga tawşyrylmagyny görkezmek bolar. Bularyň ählisi hormat prezidentimiň dörejilikli strategiýasynyň aýdyň meýwelerdir. Halkymyzyň her bir maşgalanyň, Türkmenistanyň her bir raýatynyň awadançylygy we bagtyar durmuşy şu strategiýanyň ileri tutulýan uğurdur. Ähli zihinni, pikirlerini we tagalalaryny, häzirki zaman ykdysadyny döretmäge, demokratik hukuk döwletiniň gymmatlyklaryny berkarar etmäge, hemde ýurdumyň her bir raýatyna hyzmat etmäge gönükdirilen döwlet ulgamyny kemale getirmäge, halkymyzyň ýokary ýaşaýyş durmuş derejesini öpüşün etmäge gönükdirilen kuwatly durmuş ugurly siýasatyny alyp barýanlyk üçin maslahat atnaşdylar. Hormat prezidentimiň ul üstünlikler ardy etdiler. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutyny şanly fenerler hemde bu ýokary okuw mektebiniň Gyrgyzstanly kärdeşleri bilen täze gatnaşyklara badylygy berilmek münasibetli geçirilen hoşallyk maslahatym ul ruh we netgebesini. Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministrliginiň hemde Gyrgyz Respublikasynyň degişli ministrliginiň arasynda sport ulgamyny hyzmatdaşlyga badylygy bermek münasibetli geçirilen hoşallyk maslahaty şanly fenerleriň dawarlaryna utgoşdy. Türkmenistanyň içeri işleri ministrliginiň hemde döwlet şerket gullugynyň harby gullukçylarynyň gatnaşmagyny arkadan feýilgäkini döwlet awat il bagtyar ýurt awadan temiz asman alkyş bolsun arkadagy jigerde jan Türkmenistan ady bilen aýdym sağly dawara geçirildi.
Şaly fene münasibetli welaýatyň Göktepe trawynyň ızgan şäkerçetiniň Mäli Gulyberdi Muhammedowadyň näki medeniyet köşkünni ahal welaýat häkimliginiň şeýle medeniyet büdýürliginiň guramoklaryna geçilen dawarany boýdan maşa ýürek joşturjy duýgular gurşawaly. Bekerden itirap häkimliginiň itirap medeniyet bölüminiň guramagyny a dawraýyň arşdynlar arkadagy diýen at bilen geçilen dawra hormatly prezidentimiň dogulun gününe başlandy. Balkan Welaýat häkimliginiň Demokratik Partiýasynyň Balkan Welaýat Komissiyetiniň Welaýat ýaşlar guramasynyň Welaýat medeniyet büdýürliginiň guramaklaryny ýurt berkarar il bagtyar siziň bilen arkadagy atly geçirilen aýdym sağly dawarada uluşatlyk şowkunaý bolup, ol gahrman arkadamyzyň dogulun gününi ýurdumyzda giň gerimde ýaglandyrylan bu ýsonçly şäherleriň üstüne ýetirdi. Balkan Welaýat bereket magtumul etrap häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň guramaklaryny berkarardyr ýurdumyz, bagtyardyr halkymyz, sag bol izit arkadag uzak bolsun ömrüň zatly bayramçylyk maksady geçirilip, ol gahrman arkadamyzyň dogulanyna başlandy. Berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan parahatçylygyň öňüşmän watan ýylynyň taryhy pursatlary besenen şuwunyň ruh welent pursatlary da şowul welaýatyny da adamlaryň gowunç bu ýsonçlaryny arşy götürdi. Welaýatyň medeniyet osunudy satlarynyň ulus ýyllar daşyňyzda siz bilen bir jan arkadagy döwlet guşy başyňyzda elim içire şan arkadagy diýilip atlandyrylan çykyşlary adamlaryň şatlyklaryny we gowunç bu ýsonçlaryny alasmana götürdi. Welaýatyň medeniyet osunudy satlarynyň aýdym sağly çykyşlaryny hormatly prezidentimiň amal aşyrýan beýik tutumly işleri, gahrman arkadamyzyň halkara derejesine götürilen umumy adamdat bekbitli başlangyçlary, milli mukaddesliklerimiz, ajaýyp gözelliklerimiz, ekli ulgumlurdy gazanlayan ul ösüşleri wasp edildi. Liverpool we Türkmenawa şäher häkimlikleri, medeniyet müdürligi, ýaşlar guramasynyň welaýat we şäher geňeşleri, winallar bölümleri tarapyndan bagtymyzyň penasyz arkadag ýürekleriň tenasyz arkadag adylny geçirilen dawara aýratyn täsirli boldy. Kalplarda hoşallyk, ýüreklerde bu ýsonç duýgularyny döreden akballara ganat watanymyza zynet bolan ajaýyp şany feni münasibetli welaýat häkimligi, demokratik, agrar, fenagaçylar we terekeçiler partiýasynyň welaýat komissiyetleri, kärdeşler aklaşyklary, medeniyet bölümleri tarapyndan geçirilen aýdym sağly dawarada bagtyar raýatlarynyň ýürekleriniň töründen çykýan alkyşlar çemenine urildi. Hormatly prezidentimiň dogulun güni münasibetli Mar welaýatyna geçirilen aýdym sağly dawarada aýratyn ruhy joşguny besenip ol mehriban halkymyza eşiretli zamanany baky bagtyarlyk beren gahrman arkadamyda bolan şuňur sarpanyň çeksiz bu ýsonçyň aýdyň alamatyny urly. Şeýle dawarlaryň birim Mar welaýat häkimliginiň welaýat zenanlary bölüminiň Demokratik we Agrar partiýalarynyň welaýat komissiyetleriniň, kärdeşler klaşyklarynyň welaýat birleşmesiniň, welaýat ýaşlar guramasynyň we welaýat medeniyet büdýürliginiň bilelikde gurnamagyny geçirildi. Mar welaýatynyň Kemen adyny döwlet drama teatrynyň teatr artistleri hormatly prezidentimiň dogulun güni münasibetli taýýarlan edebi sağly kompozisiýasyny ýerine ýetirdiler. Bu ýerde milli liderimiň parasatly ýolbaşçylygyny ýurdumyzda gazanýan üstünlükler, beýtarap watanymyz hemde agdywer türkmen halkymyz belent keňlerde wasp edildi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuny 29-njy iýuny saat 20-den 30-njy iýuny saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan welaýatyna azken bulutly howa bolup demanazy günatardan teýlese günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gijesine 28-33 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ıssy bolar. Ahal welaýatyna azken bulutly howa bolup demanazy günatardan teýlese günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gijesine 24-29 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ıssy bolar. Mar welaýatyna az bulutly howa bolup demanazy günatardan teýlese günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gijesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ıssy bolar. Liverpool welaýatyna az bulutly howa bolup demanazy günatardan teýlese günde 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gijesine 21-26 gradus maýl, gündüzine 38-43 gradus ıssy bolar.
Daşan vilayetinde azken bulutlu hava olup demiradı kunatardan telesekundda 8-13 metr etiyen şemal öser. Hava gecesine 24-29 gradus mayıl, gündüzüne 38-43 gradus ısı olur. Paytahtymyzda Aşgabatda az bulutlu hava olup demiradı kunatardan telesekundda 9-12 metr etiyen şemal öser. Hava gecesine 27-29 gradus mayıl, gündüzüne 40-42 gradus ısı olur. Yurdumyzda oyunçy ýygyny aýynyň 30-nyň magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşdyrýar. Edil vatandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 9 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirgen oňysy täsirleriň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de toňuz paslyny howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasla görä giyinmegi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsaňyz, ýylyň islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Edi dirleşler, merdany pederlerimizin agdy birlik, asudalyk, özbaşlyk döwletlik hakdaky mukaddes ardy umytlarynyň hasyl bolan garaşdyry. Hemişilik beýtarap Türkmenistan döwletimiziň şan şöhraty mundan beýlägem dawarlansyn. Goy berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne watanymyzy millililerimiziň daşyna mäkem jewsleşip ýaşamak, döretmek, işlemek hemmemize nisip etsin. Mehriban adamlar, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwri ýurdumyzyň ähli wagtlarda ösüşleri beslenýän döwürdir. Ähli ösüşlüň ödeninde bolsa, watan kuwwatyny putulandyrmaklygy, halkyň eşretli durmuşda ýaşamaklygyna gönükdirilen belent maksatlary bar. Hormatly prezidentimiziň ýokary derejede alyp barýan siýasaty esasyny häzirki wagtda dünýäniň iň bir öňde barjy döwletleriniň birine urulan watanymyz madama toýlary beslensin. Goý aýdyň geljege tarap aýgytlyk adamlar bilen öňe barýan döwletimiz Türkmenistan parahatçylygyna ynanşmaň watan ýylyna da hasam güllesin, gulaşdyn. Doglan günüňiz gutly bolsun mehriban arkadaşymyz, janyňyz sag, ömrüňiz uzak, halkymyzyň bagtyar durmuşyny hasam gülledip ösürmek ogryna alyp barýan işleriňiz rowaj alsyn, gahrman arkadaşymyz. Hormatly eleşler, size dünýäniň ähli gowluklaryny ardy etmek bilen watan habarlary gepleşiginiň bayramçylyk sanyny geçirip oturýas. Toýlaryňyz toýulaşsyn mehriban adamlar. Hoş sag bolun edeleşler.